eken, bir ýok eken. Gadymy ýamlarda bir garybyň 7 çagasy bolup, 7 ogul eken. 7 ogluň enesi 6-nyň 8-nji gedek agzy biýmala bolanyna doganlar gyýjy küýsäpdirler. Ey Tanrym, bütün tümümü keramatly toprağına direp, dilek edýän. Men dilegim, oğullarımın dilegi. Maňa ýene perdent berjek bolsaň, ondan gyýyz ber. Onu oğullamdan kem görmen. Ey Tanrım, bu ne adam? Bu ne hikayet? Savur bela, savur bela, savur bela. Sağır gezek senden. Ya aktaşım bana var gıyıcı. Benim dileğim gıyıcı. Hop. Karataşım benim dileğim gıyıcı. Hop. Hop. Hadi. Ani bolle deli, eşeğimizi ayırmacak koşuk beset. Çağrı. Ne? Var çaltırak eşeği getir. O dimiklet öyle kaydalı. Bolya. Katırak çektiğini hov. Kaydı vakdayla kuğununu var salsana. Ahmet, Kurban. Ne mülli? Doğdun yırtacak mısın? Eşin kaçıptır. Ne adamıptın? Men onu koçuğa kaçıdamıptım. Ondan çaradağısın da asnat. Ağzımda ördüp durmalın. Sağ tarafa dağalın. Yerim toparlaşıp yermelin. Asmanı sıvadığa belli şoň. Waq islega gyýdyr bolýan. Ay, näme bileýin. Yine bir qarı oldu neyinno. Hudaýym berendirdi. Gözüm aydın Omarcan. Näme? Omarcan boşluk değildi. Ey Tanrym, gyýdyňmy? Görsene muny. Waq men bu köni enlik boýunça ok ýaýy ataýdym näçe. Oy, enniňi düdüde görzaňlar. Ey Allah'can. Oğlum begencinden yana kuş var uçurlar. Berenine şükür. Gaýydyjylarynın burundan bir habar doganlar ýeşilini gözläp haly surnup, ahyrynda bir döwün gowagynyň üstünden bardylar. Ahmet! Çağrı! Kurban! Ne mi lo? Ona seret ol! Emine korkyan o. Korkmak olmaz. Nämen bilelim. Görnämay. Amanlara seret yine sostuşturlar o. Bu düýän sümküýdän. Yo, adamın sümküýarlı. Ona seret o adamın koçoktuğunu idilacı meylen kadan ýaly eken o. Ardadyň üstüne barmanka kaçalyň o. Bu sümküler. Anha bizim eşeğimiz mundan çıktı. Bizim eşeğimiz bir yere nätdirdik ha? Ýeňzat. Beýdip dagyrdaşyp durmaňda bu janawarlar aşygynyň gyrmak alyp boşadalýan çaltyrak. Doğurdanım karnlar hepbige dönüpdir. Çağrı, altı, siz koyunları kovun. Neşim sen attı boşat. 7 sen eşeğimize yelik et. Bar canavar bar, öte git. Sen adat. Çün. Hev, sen adat eyledim, hev.
Senkine amay, ulan sallap etcem etmiyorsun. Barın zilnem yolunu açıp. Barın kız. Uçun kuşlar, anam kalanı verdim mümkün. Uçun kuşlar! Uçun! Korkuyum yok devletinin şeytanın, şiir benimle saklap bilmem adımın, yaşamanet bitmelerin peygamim, bu dağların meşhur benim adımın. Vay devletli! Yetemeyin devletli! İmda sadı horramlı edip, men bilen yetişecek bolýaňyz mı? Maly mülkün dağıdık, men orsanlan geçecek bolýaňyz mı? Saklanın! Saklanın diýen size! Sen men hoşluğumu ipçin etmeli varsın. İsle dağdan kaplan tut, isle koş, isle balık, isle halık, bana farkı yok. Sen olin, bana dağın çürdepesinden kişte getirmeli varsın. Sen olin, sen kadının suyuna seyredersin, sen naharın buğuna. Sen vali, men geçeyim bakarsın. Doğru bakalım. Hayır yanılmışsa giyinimizden getir. O niyetlidir de. O bizi kul edecek böyle. Tezrak bolun kalma. Yoğun deminden sıpaydı o içken. Sıp. O ne? Bu ne hikayet? Bu almanın tesirliğini? Onu almadan yiyesim geliyor. Benim yiyesim geliyor, yeğeli. Onu yemek olmaz. Beyimin üyüt köşk süyütçü düğünay. Yön ağzın direk var yarın. Benim burada at göreyim. Aten elin yok mu? Elim yetin yok da. Onunla ben takıp vereyim. İşine vurdun ey. Samusla verin, cücecükler. Ne dersiniz atağın adının da aytanız. Sizi çadılap mumlu yüplüğe dönürün. Sizden doğru taş yasarın. Bir üyüt köşk ses geliyor ey. Kolay olmadın sesi. Biz nerede? Biz bu yere ne düştük ka? Biz nereye gittik ka? Bundan meter nereye gidecek? Beğer nemi ervet mi? Belki biz önem şu yerde yaşap yürüyün. Bilem ok. Aytın ahir men kim? Uy, sen mi? Sen men olaymasan? Onda men kim? Menem sen bolyan mı? Bilem ok. Mene özümün kimliğinden bilem ok. Mene İsmail'i. Aylar geçti, yıllar geçti. 7 doğunun gıyızcısı ak pamığım yetişip, ulu gıyız oldu. Ak pamuk, ayu ak pamuk. Tedrici can baryan. Eçecan, bizim ilgunyal köplük olan olsak, gelim gidimiz vardı. Ya bir yerden yaka çıkan yalın mı? Kalkın bakır diyer olanlığına, biz özümüz yalın duymazdık. Doğun nörçigilerim vardı. İyilin kiyali yeten yerde dil gıyska olmazdık.
İkilik ýaly mandat ýok eken içeçan. Sen dağından getirin beni Züvey dağından Yedi oğul, yedi gerçek. Olur diri. Diri mi? Ulağız altın. Men tek sen bir kıydıňam bolmaly. Ýöne ol ağalar hakyny ýeşdat bilmellerdir. Sübek ýadynda galsyn. Daş kulak dönüm eşi değmetin. Men köp çarşı meni başımdan geçiren ayalların ağaları hakta dil yaraymağın. O nemçin? Kulağas altıncan ağaları hakta ol bileyse onu kıydıňam yetirsin. Sıdatları bek ýadynda saklagyn. Bek ýadynda saklagyn. Gyýdyňdanam diýnarsyň. Gyýdyňdanam diýnarsyň. Käbe menim saňa näme boldy? Etmenemi içeçan. Menini beýle zatlar hakda keň başyňa artmaýyn. İçeçan. Biz ikimiz bir-birimizde howr bolup, ýylyny täjem bolmasa içeçan. Salam alek altın. Bike geliverik. Geç. Altıncan, bizim toyun uğruna kıyığımızı göçürecek bolýar. On bolsun Bike. Owaň ähli gyýdylar bugün bize ýyglanýarlar. Ak pamyk janam, bukça taýarlaşmaga baraýt diýjek bolýan. Ynha hä diýmän siziňem gapyňyzda toy bolar. Ağzından Hudaý eşitdim Bikejan. Göderim toyunda da ne diýip de bileşinçi toy Ak pamykçan, geldin mi gyýdym, gele görek. Ak pamyk, berik geçek. Töre geçirip näme etjek? Öňüm gyslyşyp otursa. O bosagy dotyr ahyry. Biraz gysylşaýaly. Her kim öz ornuny bilse ýagşy. Men 4 doganym bar. Ak pamykda bolsa birem ýok. Näme üçin ol töre geçmelmiş? Däpde sury unutmalyňa keýgim. Oturpana gyt, biraz süýşäýinde derin dökülýän. Biler bolsaň, ak pamyň doganlary senkiden emken, oň 7 sany şiirdek agalary bar. Tapdyň ýerde ekeni. Dawalaşmasaňyz daňylar. Senem aptaňçan olaň boş gurruňna kulak gabartma. Aýdar otyrlar da. Gyýdym. Ak pamykjan. Taňa näde uçarly? İçeçan. Mehribanym. Sen menden şaka çendi ýaşyrypdyň. Men 7 san doganym bar eken. Aýda ahyryň içeçan. Käbem aýtsana olar nerede?
Sıdatları bek yadında saklığın, qyýdyňdan diýnersiň. Ececan, mehribanım. Vay kıydım diyelim neme beytime bağlan beytime. Ececan, ağalarımın niyet ettiğini aytmadım. Köyyenim orada açım var Ececan. Aydayın, aç elin aydayın. Balacığım, heyde beyde emek komi. Doğundan ayakta değirdim yürüyümsek ya. Yine olar ağdaşıptırlar. Kakan bakıram kaygı hasret çekip bu dünyeden etti. Ececan, pata ver. Gideyin doğunlarımın iyiliğine. Yedi benim 7 yıllar. Birincisi birinci ağam, ikincisi ikinci ağam, üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi, altıncısı, ana da 7. ağam. Görsedi menden ne hil alasta, men dedi, nereden sonra, kaydan tapayım ne deyip doğancıklar. Yine etçekte kıydım kısmaktır da, yazılanı bodanmamı, yöne ağalan ağıtlarını bilip koygun bağlam. Ağıtlarını? Ulu doğunun adı Ahmet. Ahmet? İkincisi Kurvan. Kurvan? Ondan Meret. Meret? Ondan Çağrı. 5, 6, 7. Ne kıydım, yoluna 40 tane, var yoğumuz şu. Allah yarım olsun bana. İnni yekedik rarmam, son kıydık görüyemkem. Ağalar medabarı, dünya geçip yol geçip. Ali sara bak yarın, endi bedende peçakın. Ali sara bak yarın, endi bedende peçakın. Oy! Oy! Vakit kara olca etini çıklar. Vah! İneniz dimada olmadı yani. Hani barın yerinize. Hani yürün. Yürün. Yedi tane kıyratı, hayran ediyor bürünü. Yedi tane donatı, koparyan cereni. Yedi tane donatı, koparyan cereni. Pamuk çöl beyvanın içinde köşeğini yitiren bir ak mayanın üstünden vardı. Bagry gireýän ak mayanın perişan halyndan nebsi ağırıp, ak pamugam çar tarap urundy.
Köşecik, gördün neydi dekenin? Elin orta sen tapman bozlap diyor. Sen orta garma açıp bukul otuyorsun. Hani yürü çıkarı, var enin yanına var. Yenildi bu yahtı yalançıda. Yalgıyıl kalmalı olaydın bakalım. Ay yeter. Hıdır ata. Hey görgülcüm, sen ağalanlar tarayan yen olur tapyançaң. Ken ejerler hubbotlar çekersin, sen şoňa taýin mi? Dünýäň ähli kynçylyklaryna dözgelerin. Men doganlarym tapsam bolýar. Belki gaýdym. Ahlasa murat diýipdirler. Ýodajak, negerem bir meni ýol elter.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şolar olaymasın. Oy. Oy. Belki şolardır. Doğanlar yedi çıktı, çokoylar yedi çıktı, kapçanak yedi çıktı, doğanlarımın yedi, hemmevat yedi çıktı. Ne gerem doğanlarımın üstünden gelen olsam gerek. Döwün gara güýjüniň jadasyndan akyl huşdan jyda düşen doganlar entegem oň hyzmatyndadylar. Geliyeler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ey Allah, bularım 7. Kizlenin entek änine şänine yetmeli. Çayna kadirimiz yugulup dur. Ey, oğlunlar, bizim rahatlarımızda bir kez ekine elleyiptir. Oho! Bir eşiklemizden mi ulanıyor Allah? Ey doğunlar! İşte oruktan diyen anmaşkalan iyisi gidiyor. Doğrudanım, duyuluyor. Dağıyına bilem okvelin, öğlenmem öğretinin gelen ne bilye? Ketekin alıklar yalıp birimizi koşta kalaytak mı ya? Vakka alaytaga mord bolin herimiz öz borcumuzu berca etmesek dövvedi 200 pırı almar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şolarla. Gelmen bular gelýänçe nahar taýynlaýyn.
Şo yerde de bir yaşayanım diye barayın kimin bolsa ot dileyin. Ey merhametliğim, siz ınsımı cınsımı bilmedim. Men sizin huzurunuza dile bile geldim. Bana gayrat edin de azıcık ot verin. Sen näme sanrap dursun gaýtama, men senden ähtiýaç etmeli. Dereň ot bolsun şeytanjyk. Golayrak gele. Size men çaklaşmayalı beýle korkunçam däl ekeniňiz. Men gyssanmaş dogunçuklarıma nahar taýýarlamaly. Eger isletiňiz size de nahar bişirip bereýin. Gerek bolsa ine şu 40 teňäme mert biljek. Sen meni güldürme şeytancık. Men sen ol kara teňeleňi başyma ýapaýynmy? Men oňal teňeler ite dökün. Olar bütün ömrüňe sanap gutarwam bilmersiň. Doğunun gowerýanyň çynyň bolsa, hany barmajyklaňa da şeytanjyk. Egerde eliňi bermeseň, doğunçyklaňy titmide ederin. Hany uzat elleňi, hany uzat. Gel. Barmacıklaňy egerde dogonnaňa döýdüraýsaň, olar yer bilen ýegsana berin. Senem ýaklyk ataryn. Gel bäri, men şeytancığım. Hani gel. Häzir ot bereýin. Ödem hiç wagt ötmejek otdur bi. Barda doğunnaňyna garla. Saňam men oçagma ýelik edersiň. Men akşam düýüşinde de şeýle ýit alypdym. Bu nerden peýda boldy garay? Ödöňden düşmediňmi belli? Asmanyň nima ýene-ýene. Dadyp göräýdik näýil bolkan. Dur. Birden zeherlenen bolaýmasyn. Tapagy ýok, men ändi çydamok. Kimdir bir biziň eşiklerini ýupdyr. Nahar bişiripdir. Anadan diýen bahaň. Bire bizi özüne maýil etjek bolýar. Kyssanma, barda aýan bolar. Ine men dogonlum Ahmet, Gurwan, Meret, Çary, Beşim, Alty, bir de 7 bolmaly.
Dilim kim? Amık Niyazi'm. Yok. Men sen uyan ak pamuk. Deyiş olmalı. Dur. Gitmen tek. Men. Deyiş var. Hibi demek gomi. Uşum ekeni. Sana aytsana. Sen bir yerlere ne edip düştün? Men köpden merkeden gözleňizde. Men sizin uyaňyz. Ey oğlanlar! Ey oğlanlar! Ey oğlan ham çabuk! Ne molle? Kan tezirek yarawlaňyz akynyn. Bu uyaňyz diýäri. Hanini men size ayrı sayıl edeyim. Boylu boyuňyza durun. Sen berik geç. A sen orta beylek geç. Hanini atlaryňyzy aýdyň. Bilýärmi näme? Men atışda çöpleme ötmeli. Ay, menime balık tutma ötmeli. Amen bolsa halyga. Menim doganjygym geçilerme. Menem goçularma. Bolya. Menim size gelýän çäňiz nahar biçirip taýarlaýyn. Berekella uyajygmyz. Bir geler. Lokman gel. Şeytancık. Sen men göwnümi ýykdyňmy? Men sen ýurduňy ýykarym. Ey oğlanlar! Uyandılar rahat bolly. Uyan taňa näme boldy? Çigim näme boldy taňa? Bilemok. Näme edip näme goýýanmam bilemok. Men nähiller bir güýç. Şol ojagy çekýär. Hana, şol ojagy çekýär. Eşitdiňizmi? Ana şol bolmaly. Barmagyma ýüzükde kanam şol. Ah şey diýsene. Gorkma uyan. Biz oň etjek bolýan işine ýol berme. Ýolun için iň hoňgydan jaganma seni göreşer. Ey dew. Beýle nire howluyan? Ey tentekler. Şun senin uyaňyzy bilen nikalaşmaň möhleti dolly. Tizdan tizeltin, o ýol öz ojagyna eýe bolsun. Vesselam. Şey diýsene. Belan sapyna alardyň. Ýeýjekler. Men senin ýyşyňy berem. Kılçını işte kurban, kılçını! Gelin! Gelin! Gelin!
Doğanlarım giderdi. Men onu ekər. Ak pamuk. Gam çekip darıkmalıydım sana. Ak maya himayet eder. Ak mayan süydü doğunluğu halat eder. Çöllerin bedegi edid ak mayam. Canı milhem merçi ak süydüngden at kem eçil. Diňeseň mukotde süydüň men dogonlarymy halat edip biljek. Mayam mayam, ak mayam, ak süydüňden yak mayam. Gedip gedip ýadasaň maysalykda çök mayam. Ey canavarlar, siz köpleň çak etişýäli, o diýen erwedem däl. Men gyssanmaç. Maňa ýol beriň. Isleseňiz, men siziň heriňize halayan ak gülüňizi bereýin. Ne? Heriňize bir ak gül. Bu gül saňa. Bu gül saňa. Bu gülleň hemmesem sizinki, alyň paýlaşyň. Dura alrajım däl o. Hany göreli bakaly. Siz yedi doğunun ömürlük yan yollaştınız. Siz olar üçün yekece uyolar ak pamuktanım eýsiniz. Şer edip, ketip edip ak pamuğu doğunlarından taşlaştırmalı. Ünlü olsa, men diyenlerim berca edin. Uran! Oho! Ne güzellik! Al sana gerek bolsa. Bilemen alamatka. And işlerin. Hey! Beri gelin.
Olunur. Biz cenneti şöyle delirdi. Ahman. He, buların cennetin hıyırterler olmadı. Kıyırlar. Onlara gelinler. Siz kim varsınız? Biz sen can yarcak gennecelen. Eviz varladım. Gallır başını. Sıcağış merhamet. Emin yonun şovarsın. İç, hem misin iç? Ana volli. Bire bir emidir. Aman olun, yankıcıydın derin. Ne dersin de olur şu yerden karısını taylamaka? Yönü lalı döneyse. Ay sen zorlu. Birin içimizde senden ürstemiyor. Valla! Oh. Getir bana çıkmalı. Nereden anladın lan? Olacak mı beni? Koş. Getir bana. Gel yerler. Gel yerler diye. Getir yerler. Aynen bekle. Aynen öyle. Gel yerler. Beni de uyan. Beni göredin gelmedi. Sen beni yadından çıkardın mı? Sen ne mi yudun keferse uyandın bana? İyiydim. Men seni doğullağın içinde inbay olmanı isteyen. Şunla bana gımmatlağa soğuk odalarsın. Ahpam. Eri uyacağım. Sana ne emol ne? Mehribanım, ona ne emol yani, benden sonra. Berikül. Hı? O belli var da. Ahpamıga er gerek, yürücüğüne kær gerek. Gelin onu bir diyemindir, yola sarıp koyuverelim. Olam edil bizim sizi tapışını diyali, özüne münasip yar tapar. Doğrudanam. Uyanımı saklap, baktın mağlamalıyım. Ondan näme? İsten ruhsat. Bagtyňa goş uyam. Alnyň bagtyň açyk bolsun. Gıýdym. Biz öz uyamız öz elimizden olup yanlışan olayım alim. Sen mal. Söyle benim başıma uyuyorum oğlum. Sen uyuyorum. Gidip uyamı getir. Yine uyamı da gözlerine tutsun. Vay yine var ya. Dur sana. Vay bana gidip var ya. Vay gitti. Vay gitti. Dur diyen. Vay gitme diyen. Ah siz süpükler. Hey ikrarsız hayvanlar. Ay size gereğim şudur süpükler. Hemme pığırım puca çıkardılar mahluklar.
7 dogonun uyosu ak pamyk, az ýörep, köp ýörep, bagyt gözlegini bir şäherin üstünden bardy. Bak, maga keregemsi, men gözüm oýmaly. Ýok, men adam çağatydan, men bir tüs işçiga talyray. Ben işte yani adamların arasına adaşıp düşen hayvan çağırdı men. Bu bit vakti doğrudanam dara çekeyerler mi ki? Qarağınak diýirler. Muňýal tüýketme ogryň diňe daraga çakyndan çykyp biler. Hey muny halat etmeň alacı yok mu ka? Ay, muňmuzdun ýetirden halat ederler. Muň muzdy näme durýar mehriban adam? Muňýal kezzaba. Kim çykdy ejede? Haýş edýän alyň. Bar ýogum 40 teňe. Boşat dip berdiler. Kime der harwaly bimirrek? Ho deňän edi. Oy ver onu. Oy gitsin. Belki men gollamı da vardım. Hanım, men sen sadık kulun. Buyurun hanım. Buyurun hanım. Ey bedwa, men ayağıma yıkılıp durma. Sen boş. Çar tarafın açık gidiver. Beni kovma hanım, kovma beni. Beni nire gideyin. Beni kim yerde tanıyanlar ağrı. Daşta patım bütün ova belli. İntek sen ol tengelin parçan kanatı yetince. Beni tutorlar da darağasının önüne dikeldirler ağrı. Sen ben halaskarım. Rastatın alın mı senin beni kovma. Galatın gelse, galıver. Sana kim diýerler? Halık. Meni kovman hanım. Men seni ömrüm ötünçe hırmat ederim hanım. Näme diýseňiz, men senin kuluňyz bolaryn hanım. Sana hanım bir nire tutturup barýar. Oy sen näme seni çıkırman öňüňden oturýarsyň? Bolmana beýdip ümdüňe tutturup gidip oturmak. Men içim el çok diye. Size param asığıma çydap bilmem bel hagalım ben. Bire yardım, beylekisine yardım, boş çıktım. En sonunda da sudan ökledip tutup ekittiler beni. Hani bir yere soğulanlı, garbanları burada telleri, sudanın madal yükleneli. Ondan sonra bir şeraptağı tapraydı, çap bolayacak. Hocayın sen zor. Sen pul tapmanı mı oran hakkımanın? Diline de beksin. Sen bayrını kıskayanlardan değil. Ay sen yani hanım yanında olsa dünya kamına olmaz. Yine birini halat edecek olup adarın alçı olayma. Yine birini halat etmege eylede dursun. İnni menne zatalar yal köpüğüm kalmadı. Ola ki böyle olayarayım. Bir haytadır bir geldiğe çarçın 40 tengeni bağışlap bileceksin. Allah bağışlasın onu yüzden en son tutmaya uçurlay. Aslında sen ben bir pek kuşa karnımda ölüp bilmezsek olsam ne için halat ettin beni? Ne için ha? Allah bağışlasın olun. Ben ertir ağzımdan ölünümden ben şun cennette külyali yaşatım beni. Külyali yaşatım beni. Ha, külyali. Hey! Adamlar! Saklanın! Men kırnak satcan! Hanımım hayiş ediyor! Kırnağım layvaşısı! Hey! Adamlar! Saklanın! Kadırdan satacak kırnağı bir sinali. Vaksiyle bak neme gerek! Satmağı tüdür yallen akırımını! Yürümen içim el soğuk diyen satayan mı sakası? Ödüne dili var ekini. Çok canavar. Çok. 40 tane.
Kırıkkengeden yekecek kemim onu alacak derlerin. Mutlay, şöyle ne deyin ne? Men bir biletiğim adam da. Doğrayacağım böyle. Hani, bir, iki, üç, dört. Yine. Eger beýdip toporunç börtök, bizden uya tapan olmaz. Herimiz burugro, şaar tarap bereliň. Aytsaňyz lan, ol arabadaky yatan kim? Soragyň beketde öz aladaň bilen borsana. Ha ola. Bollu men başyma ýuky ýürek. Näme üçin onu çete döňdirler? O beni ýolda bir derdi çuratdyr. Keseli özüge ýokuşmasyn diýibem. Kerwanyň ýerine dakylşy. Al. Ne oluyor? Akpamyk kerweniň eýeti Abdalla täjiriň keseliniň ýokunçlugyny bilse-de, oňa himayaty hoglugyny özüm duýman hally. Uyam. Siz kim bolarsyňyz? Ol bir gyrnak. Hojaýyn, hastamyz öýüne geldi. Ýedi doganyň uyasy Akpamyk men. Dodum kepep men tas helak bolupdym. Uyam, derdimden sen meni halas etdiň. Özüňem bir dertli biçare bolup, men aladam edip ýörüşiňe haýran. Sen dogurlagyňy ne uçally? Ey merhemetli kişi, men ýagdaýym ýene ýaşy. Doğunlarımın düşüngünü mınnan emek var. Sen meni qaytadan dünyaya indirdiň. Şoň üçinem meňem saňa bir ýaşylyk edesim gelýär. Ulam. Näme joýun? Sen bu gyzy satyn alan. Hawa men. Bu gyzy üçin näme merenem bolsaň az. Indi şu gyzyň agasy bilen bolalýan. Ýol şaýyn tutup akpa taýbereliň. Gyzym, sen gam çekme. Sen doğrulugyny tapyp hökman maksadyna ýetersiň. Ağzınızdan Allah eşitsin. Allah yarın olsun uyam. Bana erkek libasyny giydirin. Ýolly gypynçdy dur ya. Malya. Ýür. Az ýürep, köp ýürep Akpamyk ýene bir şäherniň üstünden bardy. Bugun bu şäheriň derdi özüne ýetipdi. Hey, gara beren ýokmy? Bir bagyt getiren ýigdek çägerli. Hoş gördük. Salamu aleyküm. Sıpatyňa daşdan gelene meňe diýär. Ýüregiň päp bolmaly. Hani? Men nire edip barýaňyz? Men etmişim näme güne edipdir? Korkma gelmesek, eger sen ogry ýajymyr bolmasaň, bir gaçka gol bolmasaň, häzirem köşke gadammasaňyz, biz gaty bagtly bolardyk. Men gadamym köşke näder kar? Alyňyz maň hemme zat aýan bolar. Ey saýry ýurtly mehman. Merhemetli padşahymyz bu dünýeden
Gaýdaly bäri oň ýeketäk perdendi şahzada Gammusudun aýňalyp bilenok. Ol padşa bolmaklygy çürt kesek inkar edýär. Oň iş bilenem göji ýok, dünýe bilenem seri ýok. Biz akyllarlar bilen akyllaşyp ahyry şeýle netijäge geldik. Tagty tötänden üçin bir ýat ýerle ananmagy ırym etdik. Belki de Allah'ın emri bilendir. Yok. Bunu ýeňiz bolmaz. Men bu giden döwleti nädip dolandyraýyn? Men öz derdim özüme ýetip ahyryň. Beýip arkandaşyp oturmak bir wada kyn bolar, kemçiligem bolar. Iň bolmany arwatly padşalyk edäý. Belki durara şahzadaň özüne barar. Yok, men elimden gelýän zat biş düş etmek, öý ocak bilen bolmak, ýurda dolanyrmagy men oňarman. Olar ýaly oňuşoklar üçin başyňa ağırtma, oň üçin sen bir topar hyzmatkarlyň bolar. Ilki sen şanyňa at çapşyk gurnar. Olam sen güýjüň örkezmäge guzur goşar. Yok. Isine sen güýçli päýwanlygyny göreş tutduran. Senem göreşersiň. Öz güýjüň örkezersiň o. Yok. Belki de sen ok atmaga höweslisin. Yok. Zıda bolman eňdäki jinneklerini çykaryp, özüňe munasyp şalwaryň giymäge garşy bolup durmardyň. Yok, menen tek oýlanmaly. Han ol gamhor şahzada. Belki oňa men kömegim deger. Onsoň men evlenmän, ýoly rowany bolmaly. Barmadyk, görmedik, yerimde galmady. Edil kuya kaçana döndü. Umidi yer bolaly. Yer. Aňyrdan gelýän däpde sury inkar edip bolmada. Her ki zadyň bir çeni çaky bar. Gel bir gelmişek sen ornunda tahtda oturmalymy şahzada. O gelmişek seni ap görüň. Hiç bolmanda her ki bagyny tutup getirilen kezabi oňa görkezim. Bir jaýdyň. Endi sen bir gelmişek bilen öýüňi deňeýärmi? Bu jaga synagymda on kimdigini anyklamaga ýöntem bolýar. Onsoňam bilip koyun, kara-karadır da. On kurrum sokluğu, on maňlyna ýazylgy dura. Han näme-de bolsa onu sinap göreli. Nä höküm çykararka? Götürün. Beni gömmeli. Men karnım doyurup soň meni gömmeli. Men adam çağırlar. Men demdem çağırdı. Tatlar çağırdı. İlk karnım doyurumda soň ölme buyurun beni. Belki sen onu dardan astırarsın. Ya damağını tersine çalmalıdır. Belki de daşla bildirmeli. Meňe bu adama haýpym gelýär. Horluk çekip iňe tapaýmaly bolupdyr. Goý nirekse şoňa gitsin. Belki aklyna aýlanar.
Bak tersine, yine de tersine. Bak, ters ağır yine de. Ey men hana askerim, men sen ömürlük sadık kulun olayın. Mana rekmin gelsin, meni halas etsene. Şu günden beylek sen, niyetin pığılını düdülemen itleyen. Men alır, men üstümden tenge sen olup alır beni. Bu pasa del, bu bir kaçkak kırnak, bu kıyır. Tutun onu, tutun. O kırnağın barıp yatanı tutun onu. Bu pasa del ahri. Ey, merhametli vazir, tutun onu. Beni halat edin, ey merhametli vazir. O pasa del, o kaçkak kırnak. O bir yönü köyse bir kıyır ahri. Ey vazir, ey merhametli vazir. Beni halat edin, ay, beni halat edin. Şahzadam, bu bolýan zatlara hiç akylyň çatar ýalylar. Ýanky biziň tagta çykarjak bolup gören ýigidime-de gyýyd bolup çykdy. O nähli gyýyd? Gyýyd-da. Oň denan libasyna höwesek topulşynyma bir hidrak görüpdim. Şeýlemi, han onu öz gözüm bilen birkilaýyn. Ahirem tapdım. Bu şoğuy bolmaly. Bu arada destanına da yazılan. Görülleri cemalna, bendeyler, levler bal, gözü qara, taşlıyar. Ya gülmü ol, bağda açılan reyhan, ya Tanrı'nın boynun naki, daşmıya, kut şoğuy, destanına ki, ay peri, söydüm. Şükür Allah, hasıl oldu ihlasım. Ay parası gödel yara sataştım. Hıyallarım boylum, düşlerim boylum boylap, iyi seherler yoktuğun bağıra sataştım. Gül ruh sıfat, ballevleri kırmızı, inni dünya sürüp hilleyar biri. Men sen hem istek arzunu berjäkmäge taýyn. Köşkde gal, bu amaratlar, bu köşk eywarlar, hemmesi keňki wagt. Yok, meni yoldan saklama. Men doganlarımı tapıp, ocağımıza kavuşurman. Özüm hakda oylanmanam, ecemeli dedipdim. Mira, sen men sen bilen gitjek. Sen, men bilen gitmekçimi? Yollar ahıp potludur. Sen bolsa şahzada. Men hemme da taýyn. Şeýle hikayatlardan soň Ýedi doganın uýasy ak pamyk doganlarynam tapdy, bagtyna da sataşdy. Öz öý ojagyna da gowuşdy. Ýolmy ak bagtyna açyk boldun.